Lewap vilayatynyň ensimi iri tebitiniň eni atalary çağlar baglarynda perzentlerine gödök darysylmagyndan nägili bolup, olaryň ruhy we psihiki ýagdaýyndan alada galýarlar. Azatlyň habarçylary bilen goloýda söhbetdes bolan ýaşaýjylar bu baradaky arşikaýetleriniň jogapsyz galýandygyny, sol bir wagtda alasylykdan ýaş oguldyr bu sertlerdäki mektebe çelini çağlar idaralaryna iýermegini dowam etdirýändiklerini aýdýarlar. Habarçymyz Gündoğur welaýatynyň administrativ merkezi Türkmenabad şäheriniň ensimi sol tanda 5-nji, 8-nji, 9-njy we 49-njy çağlar baglaryna perzentlerini gatnaýan eni atalaryň ensimisi bilen söhbetdes boldy. Anonim gurulaşan ýaşaýjylar terbiýeçileriň we enekileriň islendik sebäp bilen çağlarynyň üstüne gaýgyryp, olary gorkudýandygyny, kä halatlarda elhem gatýandyklaryny gurrun berdiler. Bu ýagdaýlar çağamyň psihiki ösüşine täsir edip başlady. Gyýdym gitdigiçe özüne bolan ynamyny ýitirýär. Ol ýygy-ýygydan aglaýar. Öz elim çala silkinse de menden teskinýär. Diýip 40 ýaşlaryndaky Türkmenabadly bir eje gurrun berdi. Ol çağysny şäheriň 49-njy çağlar bagyna iýerýändigini aýdyp, bir gezek terbiýeçiniň çağlaryň bir toparyna fiziki güç ulanyp durunyny saýat bolandygyny hem aýtdy. Bir gelsem terbiýeçi çyzgyç bilen 2 ýaşly çağamyň ýan tarapyna urup duran eken. Onuň golaýynda başga da aglaşyp duran çağlar bardy. Nägile bolup sebäbini soranymda ol çağaň tertipli bolsun diýip muny edýänligini aýtdy. Diýip eje gurrun berdi. Türkmenabadyň we welaýatyň beýleki käbir etraplarynyň eni atalary hem başdan geçirýän suňy meňdeş ýagdaýlaryny beýan etdiler. Sol bir wagtda olaryň bu baradaky şikaýetlerine berilýän jogabyň hem adatça bir meňdeşdigini aýtdylar. Bagyň müdiri çağa wagty bizem urulýardyk diýip ýüzüme açaçan aýtdy. Polisiýa ýüz tutmagyň peýdasam ýok. Olar işleriniň kendigini aýdyp diňläslerem gelenok. Diýip söhbetdesimiz perzendini goramak üçin onu başga bir çağlar bagyna geçirendigini aýtdy. Habarçymyz bilen söhbetdes bolan eni atalaryň käbiri perzentlerini umuman döwletiň çağlar bagyna gatnatmakdan ýüz öwrendigini aýtsa, olaryň agla we köplügi is we iklenç aladalary sebäpli oguldyr gyzlaryny sol bir baglara gatnatmagy mejbur bolýandygyny aýdýar. Etraplarda çağalar bagynyň sany az, enatalaryň saýlawy ýok. Şonuň üçin çağalar ýaşlykdan fiziki we psihiki zorluk görüp ulalýarlar. Diýip taýatly bir ene aýtdy. Çağlar baglaryndaky yaramaz sertler eni atalary öňem alada goýýardy. Olar mektebe çelini bilim idarlarynda terbiýeçilik işleriniň hiliniň pesliginden hem-de iýmit üpsünçiliginiň ýagdaýynyň we arasyçylyk sertleriniň yaramazlygyny azatlyga gurrun beripdi. Türkmenistanyň bilim hakyndaky kanunyna laýyklykda mektebe çelini bilim 1 ýaşdan 6 ýaşa çelini çağlara degislidir. Türkmenistanda çağlar baglarynyň resmi tölegi 2017-nji ýylyň oktýabrynda ýokurlandyrylypdy. Sonda 10 nete töwerege artdyrylan töleg 80 manada çykypdy. Bu aralykda garaşsyz Türkmen News nesiri Türkmenistanda yetkinjikleriň öz janyny kast etmek tinançyklary boýunça 2021-nji we 2022-nji ýylyň ýanwar-aprel aralygyny degisli sanlary ile geçirendigini, oňa görä 2021-nji ýylyň ilkinji 4 aýynda ýurtda yetkinjikleriň 44-siniň 2022-nji ýylyň sol bir döwründe bolsa 56 yetkinjiň öz janyny kast etmäge tinançandygyny ma'lum etdi. Azatlyk Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Jenaýat aktaryş müdirligine degislidigi aýdylýan bu dokumentiň taýyklygyny garaşsyz tasdikladyp bilmeýär. Maglumatlara laýyklykda 2021-nji ýylyň başynda yetkinjikleriň arasynda janyna kast etmek tinançygynyň iň köp ýagdaýy Lewap welaýatynda bolup 14 hadisa hasaba alınıpdyr. Ahal, Dasoğuz we Mary welaýatlarynyň her birinde 9 hadisa, Balkanda bolsa 3 tinançyk hasaba alınıpdyr. 2020-nji ýylda bolsa iň köp ýagdaý 19 hadisa Balkan welaýatynda hasaba alınıpdyr. Sanlara görä Dasoğuzda 15, Lewapda 9, Maryda 8, Ahalda 4 we Aşgabatda 1 hadisa hasaba alınıpdyr. Statistikada jins boýunça bölünüş hem berilýär. 2020-nji ýylyň ilkinji 4 aýynda öz-özüne kast etmäge 32 gyz we 24 oglan tinançypdyr.
2021-nji ýylyň sol döwründäki görkezijler 16 gyz we 28 oglan bolupdyr. İçeri işler ministrligi hatda öz-özüne kast etmeň usullaryny hem hasaba alýar. 2020-nji ýylyň ilkinji 4 aýynda 36 adam atylmagy synansypdyr. 2021-nji ýylyň degişli döwründe 39 adam, 17 adam sirke, ýagny uksus içip öz-özüne kast etmäge synansypdyr. 2021-nji ýylda bu 4 adam boldy. Ýene 2 adam Marda we Aşgabatda Belentden özüni taslapdyr. 2021-nji ýylda bu görkeziji bir adam boldy. Habarda finansyklaryň hemmesiniň ölüm bilen gutarmaýandygy, emma ölüm bilen tamamlanýan ýagdaýlaryň göterüminiň ýokarydygy, ýagny 67% bilen 90% arasynda ütgeýändige aýdylýar. Dünýäniň iň bir ýapyk ýurdy Türkmenistanyň resmi edarlaryndan, sol handy bilim ministrliginden, içeri işler ministrliginden, prokuraturasyndan dagy ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada tesbir ýa maglumat almak başartmaýar. Türkmenistanyň Eýran bilen arasyndaky serkediniň geçiş nokatlary ençeme hepdelep ýapyk durdy. Azatlyň çeşmeleri Kaky etrabyndaky artyk gümrük nokadyryň birden açylandygyny 26 fevralda habar berdiler. Munyň bilen baglylykda Türkmenistandan Eýrana tarap ýük ulaglarynyň uly nowatlary emele gelipdir. Eýrandan gelen ýük ulaglarynyň ýüzlerçesi Türkmen özbek serkedinde hem toplanypdyr. Şu hepdäniň başyndan bäri Ahal welaýatynyň Kaky etrabynyň artyk gümrük geçelgesi birdenkä açylyp Eýran tarapdan we Türkmenistandan Eýrana tarap ýolagçy ýük türkegleriň ýüzlerçesi uzy nowatlary düzüldi. Diýip yerli çeşmeleriň biri 26 fevralda serhetdäki ýagdaý barada gurrun berdi. Kopsuluk aladalary sebäpli anonimlik şertinde gürleşen çeşmelere göre serhedin her tarapynda durýan ýük ulaglaryň sany 500-700 aralygynda bolup nowatlar bir näçe kilometr uzaýar. Ulaglaryň aglaby köpüsi Eýrandan Türkmenistana tarap geçýän ýükli transport serişdeleri. Türkmenistanyň kopsuluk sebäpli bir aýdan gowrak wagt bäri serhedi ýapyk saklamagy ulaglaryň üýüşmegine sebäp boldy diýip çeşmeler aýdýar. Ulag sürüjüleriň sözlerine göre serhet geçelgetiniň açylmagy uly howsaly döredipdir. Kim tiýdirek geçmäge howlugýar we serhediň näçe wagtlap açyp durjagyny bilmän uzagy çekmejegini çaklaýar. Eýrandan esasan sitrus miweler we hojaluk haritler getirilýär. Eýrandan Türkmenistan üstaşyr Özbekistana we deňiz üstü bilen paromly Russiýa Federasiýasyna dürli haritler daşalýar. Dip ulag sürüjüsi aýtdy. Türkmenistanyň we Eýranyň arasyndaky artyk Lotfabad gümrük geçelgesi Ahal welaýatynyň Kaky etrabynda ýerleşýär. Azatlyk radiosy artyk ýol gözükçülük geçiriş yerindäki artyk gümrük nokadyrindaky ýagdaý barada resmi tesbir almagy ynançdy. Oňa jogapkar Ahal welaýatynyň gümrük hanasynyň telefon nomerlerine edilen jaňlara jogap bolmady. Dören uzyn nowatlar diňe Türkmenistanyň Eýran bilen serkedinde bolman, eýtem Türkmenistan bilen Özbekistanyň arasyndaky Farab gümrük geçelgesinde hem emele geldi. Gümrükden geçmek üçin garaşyp duran ulaglaryň sürüjüleri 4-5 gün bäri ulagyň içinde ýatyp, hiç hili şert bolmazdan gije gündizini ulagda geçirmeli bolýarlar. Adamlar eklenji üçin, güzeran dolandyrmak üçin ähli kynçylyklara döz gelmeli bolýarlar. Ýöne hökümet tarapyndan bu kynşertlerde oňmaly bolýan sürüjülere ne içmäge suw paýlanýar, ne de ýuwunmagy, ardynmagy şert töredilýär. Diýip Türkmen özbek serkedinde duran ulaglaryň biriniň sürüjüsi aýtdy. Lewapdaky çeşmelere göre Türkmen özbek serkedindäki nowat Türkmen Eýran serkedindäki artyk gümrük geçelgesiniň işläp başlamagyndan soň döräpdir. Artyk geçelgesi şu hepdäniň başynda açyldy. Özbekistana tarap Farab geçelgesi öň hem açykdy. Ýöne Eýrandan ýük bolman soň bu ýerde ulaglar azdy diýip yerli çeşme aýtdy. Türkmenistan Eýran bilen arasyndaky gümrük geçelgesini bir aýdan gowrak wagtlap ýapyk saklady. Türkmenistanyň hökümetiniň muny Eýranda dören protestler bilen bagly dartgynlylygyň arasynda howpsuzlyk sebäpli edenligini çeşmeler belledi. Fevral aýynda Türkmenistan Eýran bilen serkedindäki çäklendirmeleri gowşadyp başlady. Azyk haritlarynyň we beýleki hojaluk haritlarynyň Türkmenistanyň içerki bazarynda gytalmagy serhedi wagtlaýyn hem bolsa açmagy mejbur etdi. Türkmenistanyň üstünden gatnaýan ulaglaryň salgy töleği hem ýurduň büdjetine gow girdeji berýär.
diýip Türkmenistanly Çeşme aýdýar. Azatlyk radiosynyň habarçysynyň fevralyň başynda beren maglumatynda serhetdäki çäklendirmelerin gowşadylmagy, hususan da saglygyny seretdirmek üçin Eýrana barýan türkmenistanlylara degişli boldy. Şeýle-de käbir ýük ulaglaryň Türkmen-Eýran serhet geçerligilerinden geçirilşi gaýtadan dikeldiripdir. Emma türkmen telekeçileriniň Eýrana sapar etmegine garşy çäklendirmelerin saklanyp galanlygyny habarçymyz 4 fevralda beren maglumatynda aýtdy. Türkmenistanda 2025-nji ýylyň jemleri boýunça ýurdun iň gowy etrafy saýlanan we 1 milyon ABŞ dollary bilen sylaklanan Daşowuz welaýatynyň könürgenç etrafynda ilat indi tapgyr 3-nji gün toksuz kösenýär. Ýaşaýjylar howanyň temperaturasy gijelerine -7 gradusa çenli sowaýan şu günlerde yerli häkimetleriň elektrik üpçünçlüğini dikeltmäge howlukmaýandygyny aýdýarlar. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 27 fevralda Sewitden maglumat berdi. Könürgenjiň aglaby böleginde 25 fevralda ýerden saat 11-den bäri tok ýok. Ýylatyň gündelik durmuşy bökdedi. Adamlar ähli esasy oňoýluklardan mahrum boldy. Elektrik pesleri isledip bolmaýar. Merkezleşdirilen ýyldys ulgamlar kadaly islemeýändigi sebäpli zaýlaryň otoglaryň içi buýdýaly. Aksam çagy öýleriň içi garaňky. Diýip ýagdaýlardan habarly etrap ýaşaýjysy anonimlik şertinde aýtdy. Yerli ýaşaýjylaryň käbirleri etrapda elektrik energiýasi bar bolan ýerlerden, ýagny demir ýol menzilinden, poçta binasyndan ýa-da ulaglaryň berýän togundan peýdalanyp zerurlyklaryny üpçünedýärler, mobil telefonlaryny doldurýarlar. Käbir hojalyklar benzin ýa-da dizel generatorlary arkaly tok alýarlar. Ýöne bular ýaly mümkinçilik köp hojalykda ýok diýip ýagdaýlardan habarly ýene bir ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Elektrik üpçünçlüğiniň kesilmegi etrafyň köp gatly ýaşaýyş ýaýlarynyň köpüsinde agyz suw üpçünçlüğiniň hem kesilmegine getirdi. Adamlar etrapda suw bar ýerlerden ýa-da birinji gatlardan we hojalyk howly jaýlarda ýaşaýan tanys bilslerinden suwda saýarlar. Diýip ýaşaýjy sözüne goşdy. Etrafyň aglaba böleginde elektrik üpçünçlüğiniň köpçülikliğin kesilmeginiň sebäbi barada yerli häkimetler şolsanda elektrik üpçünçülük edarasy tarapyndan ilat köpçüligine açaçan düşündürüş berilmeýär. Müňlerçe hojalygyň ýaşaýan etrafynda indi 3 gün bäri dowam edýän elektrik bökdönçlügi barada Daşowuz welaýat häkimliginiň resmi web sahypasynda hem haýsydyr bir maglumat göze ilmeýär. Yerli ýaşaýjylaryň ençemesi Daşowuz Energi Önümçülük Birleşiginiň yerli edarasynyň hem öz telefon jaňlaryna jogap bermeýändigini aýdýar. Adamlar iýdigderli jaň edýär. Ýöne telefony alan oklar. Käte kärhananyň müsterilerin jaňlaryna jogap berýän bölümniň nowbatçylary ilatyň jaňlaryna jogap beren ýagdaýynda hem siz ýalňyz belge aýladyňyz diýip jogap berýär we telefony taslaýarlar. Diýip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Azatlygyň Daşowuz Energi Önümçülük Birleşiginiň etrapdaky edarasyna iýdigderli eden jaňlaryna 27 fevralda öýlen saat 1-den 4-e çenli hiç kim jogap bermedi. Daşowuz welaýatynyň könürgenç etrafy 2025-nji ýylyň jemleri boýunça welaýatlaryň etraplarynyň we etrap hukukly şäherleriniň hemde Aşgabat şäheriniň etraplarynyň arasynda durmuş, ykdysady we medeni taýdan ähli görkezüjiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanyp Türkmenistan boýunça ýeňiji bolan etrap diýilip elan edildi we könürgenç etrafynyň häkimligi 1 milyon Amerikan dollary möçberinde pul bayragy bilen sylalandy. Prezident Serdar Berdimuhammedow bu baradaky buýrugy 13 fevralda goloýdy we ýurdun merkezi bankyna görkezilen pul bayragyny Türkmenistanyň altyn asyryny ösdürmegiň döwlet gaznasynyň serişdelerinden bölüp bermek bellenildi. Yerli ýaşaýjylaryň we synçylaryň ençemesi agzalyan görkezüjiler boýunça ýokary netijelerin hakykata gabat gelmeýändigini, etrafyň ýyllar boýu ünsden düşürilýändigini aýdýar.
Elektrik energiýasy ýygy-ýygydan kesilip durýar. Hatda onuň güýjüniň peselip, beýgelip durmagy zerarly elektrik bilen işleýän hojalyk enjamlary izli-izine hatardan çykýar. Etrap ýollarynyň köpüsi zaýy bolup, ýyladyň sosial durmuş ýagdaýy hem gowulanmaýar. Agyz doldurup gowy etrap saýlandy, pul berdik diýenlerinden hökümet bizi kadaly tok internet bilen öpçün etse, ýollarymyzy bejerip berse gowy bolardy. Dip yerli ýaşaýjy anonimlik şertinde aýtdy. Mundan başga-da ol etrawyň orta mekdepleriniň binalarynyň juda könedigini we gözgüýni ýagdaýdadygyny, olaryň düýple abadlaýyş işlerine mätäşdigini hem belledi. Mektep binasynyň diwarlary gopup, epişkeleri çataçan we aýnalary döwlen, sınıflary sowukdan goramak üçin mektep işgärleri döwlen aýnalara, çataçan epişkelere plastik paketlary örtüp, otoglaryň ýylylygyny saklamagy çalyşýarlar. Dip söhbetdeşimiz aýtdy. Azatlykda bu mektebiň belgisi we yerleşýän ýeri barada dolu maglumat bolsa-da, howpsuzlyk aladalar sebäpli onu köpçülüge mälim etmekden saklanýar. Redaksiýamyz baýdylanlar barada resmi tesbir almak üçin Daşoz vilayet häkimliginiň resmi web sahypasynda görkezülen telefon belgilerine jaň etdi. Ýöne 27 fevralda ýygy giderli eden jaňlarymyza hiç kim jogap bermedi. Türkmenistanyň häkimetleri ýurtda iň gowy etrap saýlamak we ony 1 million Amerikan dollary bilen sylamak tejribesini 10 ýyldan gowrak wagt bäri dowam etdirýärler. Resmi media görä bu sylag ýurtda durmuş ykdysady we medeni taýdan ähli görkezüjiler boýunça iň ýokary netijeleri gazanan etraba berilýär. Ýöne yerli ýaşaýjylar we synçylar bularyň hakykata gawat gelmeýändigini, şeýle-de etrap pul sylagyny alandan soňra da agzalýan görkezüjileriň gowlanmaýandygyny aýdyp gelýärler.